Yaponiýanyň Osaka şäherine durmuşymyz üçin geljegiň jemgyýetini döretmek şygary aslynda geçirilen Expo 2025 bütün dünýä sergisi 150den gura gatnaşyjy ýurtlary özüne jemläp, innovasiýalaryň we hyzmatlaşyň baý mirasyny galdyrdy. Expo 2025 Osaka bütün dünýä sergisi 13-nji aprelden 13-nji oktýabra çenli Yumashima adasyna geçirildi. Hemde 160 ýurdy şeýlehem 9 halkary gurmany birleşdirdi. Ýarym ýylyň içinde oňa 28 milyon töwerege adam barıp gördü. Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň şäherlerine ata watanymyzda Türkmenistanyň milli paviljony aýlawly üç urşluk görnüşindedir. Onuň bu şekli täzelenşi, durnukly ösüşi alamatlanýar. Binanyň üçegi türkmen halkynyň gadymy şaýtlarynyň biri bolan Gulýakanyň daşky görnüşi bolsa Garagum sehrasynyň keşfini alamatlanýar. Şeýlehem binanyň daşky bedeginde türkmen halysynyň göýleri, ady elime dogruny ahal teke bedeginiň şekli hemde gözel tebigatymyň ajaýyp keşfi ulanyrypdyr. Ýurdumyzyň milli we medeni mirasyna degişli gymmatlyklarynyň öz borçly owadan milli öwüşünleri bu ýere gelýänleň aýratyn ünsün çekýär. Şeýle bolan Türkmenistanyň milli paviljony gadymy däpde sorulan hemde dogry wagtlaryň jemlenýän ýer bolup, ajaýyp görnüşler bilen mehmanlary haýran goýdy. Türkmenistanyň milli paviljony serginiň iň köp barlýany bölümleriniň üçlügine girdi. Expo 2025 açylandan beri Türkmenistanyň milli paviljony Yaponiýanyň ýaşaýjylarynyň hemde dünýäniň dürli kunjuklarynyň bilen syýahatçylaryň arasynda aýratyn meşhurlukdan peýdalandy. Bu ýerde ýurdun medeniýeti, däpleri, taryh hemde innovasiýon mümkinçilikleri barda baý hemde gyzykly mazmuny üstünlikli görkezdi. Serginiň 6 aýlyk işiniň dowamynda Türkmenistanyň paviljony 2 milyondan gowrak mehmany kabul etdi. Gowy geljege alham bermek mowdugy asyny işen paviljony Beýik Ýüpek ýolunyň gadymy däplerden häzirki zamany arzularyny birleşdiren binagärlik köprüsi boldy. Paviljony maý goýum mümkinçiliklerini esasanam syýahatçylyk ulgamynda akylly şäher taslamalaryny dünýä tanıtmak üçin meýdançy hökmünde öz işini üstünlikli ýerine ýetirdi.